Men saňa adam ýaly aýtdym kündük. Aý, şutak işe getirdim-ä başda. Adam bolaýmaly-a, başlyk bolan bolduň, o bolan bolduň. Ana, täze ýylyň öň ýanam ýöre boldy. Indi ýene öňki ýaly, näme etjegimizi bilmän aýlanyp ýörmeli bolýar. Ýöne senem bari men oturgyjyma etdim-de Kadyr akga. Aý, men jan, diýdim, sen hiç hili oturan ýeriňe dawa etmedim-ow. Men pikir etdim, häzir ýakyn ýol bar-a. Bir gowy neme ederis öýtdüm. Men näbileýin täze ýyla ýetip işden aýyrjagyny. Gül ýatjak otyrsyň-da. Gül ýaly sary çemedanym bar, sen onam ak etdirdiň. Senden boldy bar zat-a. Aý, sen bar-a, indi gaýrat et-de, ýa düzel. Ha? Ýa-da Düzelmeýäň-laý. Bola ýöre. Aý gitjek ha Kadyr akga gitjek. Gitjek ha. Anaň öýi barmy saňa? Düş bol öňüme. Anam etmesene Kadyr akga. Ýöresene bola. Aý, men sana muny. Düzel ha, düzel. Oý Kadyr akga. Kelle bir pikir geldi. Ya sen pikiriň bolmy? Aý dinle. Näme? Ýakyn ýolly bar, indi ata ýörütýär ha. Onsoň? Ýakyn ýol turizm, ma daşary ýurda ötýän. Onsoň? Şon jizmi ýakyn bir zat ýörütýär, şon tyr neme tyrlaly. Aý tyrlamak. Hiç o işsiz galdyk, iş soraly. Şu reklama edildi diýen. Ýa juda bolmasa biz ara bizim türke bir ýere gitmeli bolýar. Ýok, ha, türk ugradyl, biz gitmeli. Diňe şonuň üçin ugradyl, Kadyr akga. Aý küldük, gaýrat et, jan. Mine öýe ugratdyň, gaýrat et, goýber. Aý. Bir zat etmeli. O jüwtüde korkup ýok. O hiç zat ýok. Aýra öz jüwüň görsene. Nähili boldy bular? Ya sen bara meni işde eken mündüň menem münjek indi. Ýör ha bol. Bolýa jan jigijigim aý saňa da degenme ýüregim agyrýa ýüregim agyrýarmy. Diňle. O ýakyn ýol syýahaty bir zat edeli indi. Şony diýen, neme edeli diýen, işler şony baryp gürleşeli. Onda näme edeli? Şo taýdan aýlyk almaly. Pulumyz jemlenýänçä. Jemlensin. Näşe gidip ýaşajakmy? Hytaýa gideli ýöre. Gowy pikir şaýdyk awrynda galdym. Salam. Ay salam bolmy? Salam gowy ýagdaýlar. Salam, Ýakyn ýol turizm kompaniýasyna hoş geldiňiz. Diňleýän sizi. Ha diňletjegim barada mesele ýok-da, ony men bilýän-de. Neme? Nirä gitmeli? Ha, ýok, gitjek bolamzok hiç ýerik. Ha ýok, nirä diýen. Ha, sara zordan saklap ber bizi. Normal bolsana şu. Soňa zat aýdylýan tentek. Sen zordan göterýär. Neme, biz öň bara ýakyn ýoluň neme Hytaýdan kargosynda işledik ha. Indi biz galaly diýip geldik gitmek üçin dä şu ýerde bolubereli diýip. Işdik geldik la. Ha. O habar bardyr. Aýdyldy. Ha, aýtdyk geldik. Aýdandyrlar ha. Da, звонили насчет вас, я в курсе. Ha, boldy şol, boldy. Men onda bara bir eşigim dam çalyşyp geleýin, eftim zat oňaryp geleýin bolýamy? Ýöre bol. Ой, ужас, как мне с ним работать? Я вас не знаю даже, боже. Ey jan, jigim kelläňe döneýin sen öý. Işedi, ahyr işedi. Abdulla, ýan. Bak içinde işýän gördün ha? Otur eken. Men hoş dişläý. Öýüne gürleşip gaýtdym sen. Ýene başladyňmy? Ha men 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 öz met diýdi. Men öňüm sen diýdi. Atady başlyk bol işläpsiň men diýdim başlyk bol ajyjym diýdi. Aý, fındyk men işläýin. Bir ýerde normal ýerde. Indi içinde hem gowulan eken ha. Şon diýende men şoň üçin neme özüm neme etjek boldum aý. Men neme daý? Işi al, gyzy al. Ýa sen düzelip bolmaýarlar. Aý, indi indi bara häzir üstü başymyzy evtimiz gowulamaly. Men bir men huşum çalşaýmaly öz bir bir bir. Sende kowuş bar, mende kowuşam ýok. Gyş düşde galojum nirä goýanym bilemok. Aý men telefon. Çiska goýdum. Telefon nirde men? Unda. Uy, apam jaň edipdir ha. Men kim jaň edip dur Kadir akga. Düzelmeýän. O Allah, apaň jaňyny ala. Iyi. Anaň jaň etýä. Ya sen sen turizm alyber jigim. Alyber turizmi men Atabaý bilen täzeden gürleşmesem bolanok. Özüm düşürjek ýakyn ýoly. Özüm reklama etjek. Aý sen näme? Seň ýa goňşulaň geldi çagalar bilen. Aý näme maňa eliň galdyrýaň? Gaharym gelýärdi, hemme zady agdardyň döretýäň. Täze gelin diýip men hemme zady etmelimi? Aý men özüm bar Aşgabada gitmäne bahana tapman otyryn. Nirä gitjeksin? Ors gyzyň ýanyna gidip goý bar. Ýüzüňi pozaryn. O Ahmet bilen Röwşen geljek diýdi. Näme üçin? Täze gelin çaýyny içmäne. Gysak gören wapşe şolar niredeki? Çagyr tutuş owan çagyr bolýam. Çaý guýsana. Aý, Röwşen. Öýdemi sen? Ýa damaşlyk aýlaýandyr. Nememi? Gel abyň. Bolýa. Kündügem alyp gaýda. Tamam. Kündüň özi gelýär. Başga-da goňşularyny hem alyp gelsin. Alyp gelsin, alyp gelsin. Oy. Birinjiden ha şor suwdan edipsiň. Ikinjiden hem suw gaýnar da. E, gaýnan obetdäki çaý. Ow, sowuk suw guýupsyň. Sowuk suwa çaý guýulýarmy? Içiber-de obetdäki çaýdyr-da, biz-ä içjek. Abi ýaman sowuk şeker jan ow çaý gow. Gel gel gel. Kadir akga gowumy? Şunja gowumy? Gel hany. Gowy. Iki gözüň dört bolupdyr. Gözüm dört bolandyr. Oý geläý. Ahmet jaň etdi. Näme diýdi? Kündi gelýän diýdi häzir. Gelýär ol oba bara jar edip dur. Öňünden çykan adam aýtdy. Kadir akgaň gyz alyp gaçypdyr diýdi. Ýaman samsyk çaga. Podarka getirdimi? Mama podarka bir hil gözüm bilen sorap duran ýalam bolandyr ha. Gözüňde sorap dursun ha. Ahmedem häzir gelýän diýdi. Hawa jaň etdim ýaňy oňa. Bula bara gelmejek. Häzir Röwşen jan. Täzeräk bir zat alaýmaly Röwşen. Täzeräkde menem bar zadym aldym aro. Aý şol ara. Hä bolýa. Me. Saňa, o saňa şol. Kadir sana da telefon aldym. Aý sag bol. Özümde de ýokdur mun ýaly telefon. Ömrüň bolsun. Paketim ýygnap goý gaýrat. Impaşdan aldyňmy? Ýok, goý impaşdan aldym. Saňa telefon getirip, maňa şuny getirdimi? Aý gürlemesene bar çaýyny demlesene. E, seň oglanlaň gelin, tur sen demle, meň joralam geldi, Olýa dagy geldimi? E, Röwşen jan, çaý demlep bilen o, soň özüm demlesem gowy bolýar, buz ýaly çaý getir-dä. Aý, o näme üçin başga şey diýen bolaýar. E, aý, neme? Ine Röwşen jan, çaý demläňde şeýdip bir tüsse zat çyksa gowa. Kadir aka taňkaň çaýymaý we. Eee, Ahmet Gündüz. Al, al Röwşen jan çaý içeli. Kadir aka sen beraýmasaň başga berýän. Röwşen jan. Ýa ana seret iki sany çöp dik durýar, biri-ä kündügiň. Biri kimi? Biri kimki? Erkek myhman eken. Çöp agzyňa salyp gelýän adam barlap otyr. Aý, ýene çöp içibersene. Süýji alan dälsiň. Sen aýtmadyň-a süýji al diýip. Alaýmaly. Otur, jan şeker maskara. Işi çaýym içmez ýaly etdiň ha. Kadir akga gowy. Aý, gyşda papužyn Iki gözüň dört bolupdyr diýdim, alty bolupdyr, ha? Neme ha, Röwşen, gözüm gatyrak açsana, mol-mol ýaly belli. Gowy jora, nemedir öýtdüm, ha? Gowy ýagdaý. Hadi, gowy. Mugallym atap başladym. Men medeniýete girjek bolýan, ha, artistçilige. Oňa mugallym näme gerek? Onda da okasaň gowy-da. Aýna oňa geçip, özüň mugallym bolubermeli. Bolýa. Gel geçä, içjekkämi? Bolýa. Ba gel geç, geç otur-a. Süýji alan dälsiň. Ýa, sen zat alasyň ýok. Alaýyn, alaýyn. Gowy kerepa, çaý içeli. Aý! Ýa çaýyňyza buz ýatjakda. Buz ýatjakda men demläp geldim, sowandyr ol. Telefon aldym täze. Aý, ýaňy Röwşen alyp berdi. Röwşen podark etdi toýuma. Senem bir zat podark edäýmeli, aý, boş gelýär. Edeýin akgajygym, men de em al nomer aldym, ha, sim karta. Oýun etme. Berjek bolýaňmy? Ýok, özüm MTS. Ýok. Al, öz nomerim eme. 69-luk. 69-luk. Ha. Sag bol, Ahmetjan sag bolduň. Bolýar, gyjy öp jam kerpim, käsesine çaý içeli. Bar özüň alyp geldiňmi? Gara parçyk. Kadir akga. Bu kelepem öz kowumyzdan, garapalçyk zaten hemme zady bilýär. Äý, jan diýen, meňem kowum täzeläp barýar, hoş. Hojalygy täzeletmese bolýar. Aý, şo men aýdyp aýdyp dälirdim, ho, duraý. Alo, ha Bejak, salam aleyküm. Aý, sesiňden tanaman nä. Toguş bolýarmy? Ha, myhmanlara gaýtdyn, bor akgyn bolýar. Ýa, bularam turjak bolup otyrdylar. Hawa, bolýar. Bor Bejak, sag bol. Towuşjak bolýar diýýär, myhman bar bolsa öýüňizde gaýdyň diý diýýär. Toba. Aý meň öz öýüm. Bular myhman. E bolanda. A biz gaýdaýmasak gaýtjak men däl bular. Aý kaýda owdan kowduň aý. Ya men kowma kojan jigim towadar kowdy. Kelepel päpkam an päpkam. Ne? Päpkäňem. Ýör jora gideli. Sag bol Kadyr aka sag otur. Aý, gelmedi ýaly. Gel. Aý gel Kadyr aka gör otur kameradan. Senem alarsyň bir Kadyr aka gel. Näme özüň jaň etýäň goýýaň. Soň yzyna aýlasaňam alaňok. Gowy gazetda. Aý baş çygardy. Hemme janam bir gezekde alanok. Üçünji, dördünji sapar alýar. Hawy, baş çygar indi. Geldim. Ýaý, jaň edilende almaly-aý. Üç-dört gezek äkündik nerwini oýnamaý. Aý Kadyr akga, gyzlaň ýanyna eliňe spisek bererler. Şo taýda Mary, Mary, Aşgabat, Aşgabat, Leba, Lebaba diýip özüň tertipleşdir, gowy edip. Ony galan özüm neme, dostawşik tapsam özüm galandan soň neme ederin. Be, häzir men ony ha tertiplärin, ha hemmesini goýaryn. Bir dostawşik tapmasam diýip ozaň näme diýjek bolýaň? Dostawkada gidaý diýjek bolýaň, ha? Dostawka gidersiň, näme gitmäni? Ýa seňki düşünikli. Şo geçen saparda seni galdyryp dynmaly tumara. Men galdyrjak entek doglanok. Aý şular mara bir görseň dostawka etdirip dur, bir görseň ýük daşadyp dur. Nire şul? Aşgabat. Aşgabat. Daşoguzun bäri. Daşoguzun bäri. Kadir akga. Muny bärde goý, muny şäherde goý. Bar gitsene. Näme üçin ýa? Bar gitdi ýa no. Bar gitsene jan bas, bar, bar, bar. Aý akga, diňe şu işe, işde ýok gaty men özüm başlyk ýaly duýýan, şu işe gelsem men özüm başlyk ýaly duýamok, sapsym bar, maňa gün berenok. Kakanam bolýan aý kündük. Öý. Kimi kazollaýaň indi? Hiç kimem kazollanok. Aý, kim boldy jaň edeniň? Jigijiklimiň biri. Ozaň men gelemde näme üçin goýýaň sen telefony? Eý, sen jigijikleň bilen başga adam gepleşip oturýaň, ha? Aý, Ahmet, iň soňky sapar aýtýan. Gördüň-ä, Daşoguzy goýdum, Lebaby goýdum, Maryny goýdum. Indi çykmaly zakazlara çenli aýryp goýdum-a, kodlar bilen-ow. Eliň mihad etmesene maňa. Migad edemok, mahad etýän. Otaňam ýene bir zat. Ertir bir gün bar-a men dagy işim köp, eýle-beýle diýip üýtgedip aýsalar bar-a, etdiň diýerin düşündiňmi? Çyk ofisymdan. Bar sen normal. Oý. Bolýar dur. Alo. Oý, Şekero. Gelendirin. Hawa-aý. Görşeli-ä. Aý, ýa seň üçin men ýary gije entäp ýörün oba-oba. Haýsynyň çykyp urjagy belli däl-aý. Aý, hawa. Bolsana janym owajyk. Hawa, ýakyn ýoldan maňa alan zadymy getirdim-a. Şony, şony bereýin, görkezeýin-a. Bolýa, sag bol. Aý, bulam çykjak diýdi-aý, oňa çenli bar-a. Men öňünden çykaýyn. Eý, doga ýoklam. Eýdip beýdip alyp gaçmaly. Eý. Şekero. Häzir gelenler açkasyny pisardyp, sap-sary edip bara. Gyran diýen oturandyr bagyň düýbünde uly oba iş edip. Nirdekä ol? Sarahslar bara gowy bolansoň gürleşäýende Alla abraý bersin-dä. Gelebermez-ä, o, nägile adam aý şulam-a. Obaň içinde. Näme Aý, şeker düzel, aý-ow. Düzeljekkä. Ow. Nä uly oba iş bolup geldiň? Bolýa diňlesene. Näme? Aý, şeker. Tur nämiş aýaň gumuň içine girgizipdir, çägäň içine kiriň akdyryp. Bi, saňa garaşdym-a, aý, diňle. Hä? Ýakyn ýoldan saňa bara ýaman gowy wagt zakaz etdim. Näme getirdi? Ýok, görkezeýin. Men azajyk daşarak gitmeli. Şu wagtmy? Ýa, düýn. Hawa, şu wagt ýöre. Soň öýe düşürýäňmi? Men konkretno öýe düşürýän ýörüm sen. Aý şeker. Hä? Durun tek garaşa. Aý şeker. Hä? Bola. Şoňa münmelimi? Hawa, ina Nädip diýýän müneýin men? Bola, bol papa moskwiç berme daýy. Moskwiçini berse. Aý aýakdaky galoş dädämi? Ýok, jigimiň krasowkasy. Boldy, şol berkiräk zat geýipsiň bolsa-da. Gaçyp galaýma ýene, gowy ýapyş. Aý, şeker goýber ýakany. Maşyn ýok damy? Aý, şu gal şeker. Aý gerekkä ýör ýör. Aý şeker. Şeker. Oba girende maskara daýyma men seni alyp gaçyp barýan. Aý, dur a, beýtme, dur. Aý, şeker. Sakla. Dur, dur, aý, normal bola. Aý, gulagym. Sakla, dowam şeker. Aý, şeker. Dur entek, men saňa bir zat düşünýän. Dogry düşün, aý. Sen meni öldürýäň, öz obamyza git. Aý, o obam, sobam diýme, men sana. Nirä getirdiň sen meni, gumlugam, çöllügemi? Aý, dur-a, häzir oba baraly saňa ýalyk atýarlar, zat etýärler, ow. Aldap çykarmazam çykaňoga. Ejem öldür meni. Ýa apaň dagyny alada etmesene, ýörsene. Aý. Meni öz obamda git. Oý, sen Aşgabatly, oý. Men sar Sarahsyň gyzyny alan bolsam, demini çykarman geler. Bolan mün. Men çölüň içinde näme deýin? Ýa, münsene şeker o, bol. Geldiň, geldiň boldy. Ejem aýtjaga seni. Şeker. Näme? Kep galdym ýakyn ýoldan. Nesip etsin. Ýöredik ey, ýapyş. Öýümize git meni. Yglama, yglama, intek yglama, zadymyz öňde. O biri uçup, o birini aeroporta uçup. Ýene biri blogerlar bilen işlejek. Sen bilen işleşjek gama o. Hor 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 hor. Karoçe, indi bara hanymy. Röwşen. Oh. Bar bular. Gowzak getiripdir ýaman. Ay Röwşen. Şunça dostawka barmy? Hawa. Eý. Şunça dostawka. Gelen o ay işi zada. Gowy Kadyr aka. Aýlyk aldyrsana 100 manat ýaly saç bir aldyrarlar. Dura bir mun illere öýlenip zat edip baryp galýar diýin sen beter yza gitýäň la. Aý saç ösdürä neme ösdürýän diýäýmesin indi saçyma da pul beren o aýlyk 100 manat ýaly galdyrýan. Aňry aýtma. Aýlygy hojalyga çatyp goýduňyzmy? 100 manat ýaly galdyr ýöne aňry aýtma. Bolýa, sen şu dostawkalary paýla, saňa garaşýar şular oglanlar ýetişenok. Şolary paýla men özüm 100 manat berýän saňa. Ilki sorag berjek saňa, bilseň alýaň podarkaňy. Ýa soragly bolsa gerek. Ýa ýeňiljek ol çagalaram bilýär. Polçuda oýnan ýaly etýäňiz ha, näme? Çagalaram bilýär diýýän. Daşy gara, içi gyzyl soksaň ýaman gelir. Samalamaý, samalama. Sama kepleýäňiz eý, men gitjek. Sama kepleýäň diýip bary ömrüňe şony ýa pikir edip geçdiň. O galoş, o kaloş. Ha, şeý diýsene. Tyrpyk tyrpyk gezerin men munda. Geýen bolýamy? Razmerdan ýatyrkaň ölçelen ýalydyr. Ýaman gowy. Ykjama aýrylaý. Nesip etsin. Ay, bir zady bar. Kadyr akga. Ony geýdiň welin sen bir garş ýokary galmadyň. Ýa, ýa, galman, aý, galman. Bir garş galypdan giden adam kösenip göründem. Öý, men bular bir paýlaýyn ine gurtly bar, Aşgabat, neme bar. Munam alyp git gaýrat et. Şulam şäheriň içi. Ýa, ýa, dur on ýaly etmesene kellä goý. Kelläňde durýan. Aý, galoş alyp gaçyp barýar. Boldumy? Öý. Öňüňe seret. Bolýar. Bolýar. Gitdämi indi? Döwmän zat etmän ertip ber eýelerine. Bolýar. Abi bu gyşarýar abi. Ha kelle gyşarýan eken. Oý ýaman. Aý, badyň saklar ýaly däl. Kalbym erbet oýun etdirýär. Aý. Erbet oýun etdirýär. Klientleň biri jaň etýär şu wagt. Näl dostawşyňyz bar aý diýýär. Aý TikTok diňe uçup. Kofme. Kofe içeler näme iş etdiň? Uzak biz hiç zat içmän bize iş ýok. Çümçe aý. Näme demlejek ony? Ýa. Öý, kelläň gowumy seň, öý. Suwuň suw içip, çaý kafe. Öý. Galoş toýa beräýmelisiň-ä. Eý, toýa beräýmeli. Giden nesýe ýazdyryp bara köwüş aldyrdyňyz-aý maňa. Köwüşden erbet däl asylam o. Köwüş aldyrdym diýip, alan köwüşüň hiç haýsynam geýeňok sen. Eý, geýerýän ba, toý zat bolmasa, elläp bir gör, betiňe berýär. Betiňe ber, betiňe ber. Tagama sypatyň üýtgäp gidipdir seň. Ýa, sen bir gyrany alarsyň-la, ýok, man bir zat etdirip bolsaň pul berýäň. Ýöne şeýle ýerden Me jigijigim, saçyňy oňartýa, me akgajygym, gerek zadyňy alarsyň diýip bereňzok. Ýok, me akgajygym diýip berjek häzir, sen ýaman çalt gelýäň-ow, beýlekiler bar wagtynda gelenog-a. Bolýar-a. Alo. Gel. Başlyk salowmaleýkim. Mümkinmi? Waleýkim essalam. Aý gowy Kadyr akga. Aý sen näme işleýäň bärde? Eý, başlyk boldum ha, galdyrdylar, galdyrdylar ha meni. Aý meni galdyrýan häzir sen aý. Bar tur ýok bol, öz işiňi etsene. Men nirä gelsem yzymda aýlanyp ýörsüň-laý. Maňa gülüň şagal ýaly, aýryl aýryl, tur. Şon ýaly zat ýok a. Goý eliňdäkini. Her kimiň öz ýeri bar, ýoly bar, gara ýok bolaý. Bolýa. Aý, başlyk edip ýören kim aý seni? Özüm boldum. Aý men getirdim-ä seni işe. Işim gowy alyp barýan, janym akga. Garaşym çek, soralym. Kime kozýorlajak bolýaň? Alo, gowmy? Hawa. Aý bu nä kündüg başlyk edip goýaýypsyňyzlaý, men bar-a entek ölemog-a. Kim muny başlyk edip goýupdyr-aý? Bilýän. Özüň E, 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 indi men şuň diýenini etmelimi? Näme üçin etmän? Bir bar-a. Aý sen düýnem agatyň, eýýäm bu gün dagadyň. Bilýäňmi şony? Betiň azaryna globus bilen. Ýaýsy nirden çykjaň belli däl sen ozaň. Ana gapy, ana-da sapy ilk-ä itýäň. Aý, iPhone-yňy görkezjek bolmasana, goýsana ýere. Eý, täze aldym. Bö bärde ýöne-möne adamlar oturanok. Hemme oturmaly däl bärde. iPhone görkezýänçäň maňa geýinmän oňar meňki ýaly. Näme o? Sportiwkaly başlyk barmy? Til ýok. Ak jynsy geýipdi. Aý, dostawşik tapaý özüňe. Sen bar-a. Menem adam, ýüregim daşdan ýalňyşma. Aý, Kadyr akga. Ha. Al, al şonam, al şony. Sen o ýürege düşdüň, aý. Ýo, näme üçin urýaň? Sen etdirçime seret. Çykma diýýän men saňa. Aý, sen etdirçime seret häzir men. Aý, boldy, rahmet diýýän. Dostawşik edende näme etjegimi bilemok. Madem dostawşiklaryň güni maňsat däl. Bu o biri çykýar bir zat diýýär, ýene biri çykýar. Bu maýrygam oturandyr abi. Gapgara bolup. Muny bir eýtmeli, beýtmeli bir zat aýtmaly muny. Bu gün dostawşik etse, ertir uborşik eder. Ýok, muny bir zat etmeli. Oturandyr abi. Kadir dostawka ugratdym ha şu wagt. Öý, baňa sen. Geldi. Gündük iyi başlyk. Ay zordan boldumy? Boldumy? Hawa. Boldy, ikinji reýs ediber. Eý, eý, näme ikinji reýs. Ay sen bir aý mundan öň munça ýüküň ýok. O näçe ton getirdiň aý? Entek o sklad ýasam şundan da şundan. Ikinji reýs ediber, sen aşyr astaşyk barmy? Ahmet, sen agşama çenli garaş, namaşama çenli. Ýa men seni tapbat etýän ýa-da sen meni tapbat etýäň. Ýok, dostawka şu indi gitjekkä men. Ýa ýaman gowy geldiň, gel bäri. Bersene. Oý, dur näme boldy Kadyr? Getir bolsana, bolsana. Dur özüm berjek dur a. Ola, gapgara bolup appak zat diýip bara senem agyrjak bolýaň. Adin çort agyraňok, sen düşündiňmi? Aşyra bolup dur şunuň. Kameralaryň işen habary ýokmy kamyň? Görünjek bolup şu Atabaýka görünjek bolup her zat etdi. Serwine bolanok. Kündük bäh gel. Ýöre kömekleşe ýetişemok. Ýör kömekleşme absolýutno ýetişemok. Ahmet şuny al. Şuny alsana, şuny al. Köp bilmişliň etjek bolmasaň, et betiňe bar nädir. Asak. Sakla. Ahmet bolsaň bolup geç, o bas o janjy jigim. Durun düş taýda gaýrat et, ýetişemok. Sen etmediňmi men edip otyryn. 10%, 15%. İyi. Özüm ýetişmän ony. Men bilýän ýa näçe ýere bardym. Alyp gidenim 4 sany paket, 5 sany ýere bardym. Içinde 5 sany zat bar eken. Jigim jan ýör. Bolsaň bolup geç baş. Daway ýör. Jigim bar gaýrat et men özüm neme etýän. Ay men göwnüme bolmasa oýnalýan ýaly özüm oýnatgy ýaly duýýan. Özüne gitdi. Ay Kadir Hurda mesele bar gitsene o çaltrak o. Ay sen git ay. Mende kurtka ýok jan jigim. Bularyň ara özleri gelýän çykaryp berýän. Ony men Bak o o dogry aýtýaň sen hemişe dogry aýtýaň ha bilýäň ha jan jigim o. Daway jigim gaýrat et onda. Daway. Bolýamy? Ay şu ýere gidip gel. Onsoň sen sen git ay. Bolýar jigim baý sen gidip gel onsoň men sen gelensoň ara başlyk etjek bolýamy? Bolýar bolýar. Ay men öňem başlyk ay ay. Ay bardym bardym gygyrma şerraýy. Dünýä zat ýok ha gygyrma atdaş. Betiňe bar nädir? Oýnat oýnat gaza oýnat gaza. Oýnatdy. Ay senem oýnatdy. Näme ýyrtylýaň ay? Ay geläý. Aýlanyp gel aýlanyp. Bararyn näme barman ýyrtylmaň gurla. Ýyrtylmaň gurla. Aa, näme edip dursuň ha? Ýa gapyda kakylýar, işigde kaka kadyrakda. Kakylýan işikde ho. Ibn ädik maý. Goýa jora boldy. Ha. Aha. Nemesini kofe bersin ha. Näme kofe içýäň? Ýa ol bir kofe, aňa näme kofe içýäň diýä, bol men daşarda garaşjak, bol gelersoň. Işigi ýapyp git. Öýüňizde işik zat ýokmy? Kofe. Ulan hem pajna pysýa bolaýma, açylýan. Toý eşik, toý eşik, toý eşik, toý eşik. Toý eşik. Yeah, ay. Gije toý eşigim şundan gowmaý gülletjek, emme gowy görýän eşik şol. Şuň bile gidermi? Kadir akga, ýakyn ýol, ýakyn ýol diýer, ha? Näme şul, näme zat şul? Ben sen maňa bilen şunu jogap işläp gördük bilen şony. Men bilýän janym akgajym. Nemedäkiler bilen kommentariýadakiler sonra ýykdy. Onda men sana düşündireýin. Sana da kommentariýadakiler düşündireýin. Ýakyn ýol iskata edip bolýan priloženiýa. Munda munda. Ýene taýak iýýäň adyr ýene. Ay Kadir akşam maslahat beren nomerini ýazylýar ha bilýäňmi? Şony doly dogry düşündirýär. Bir zat damyp durýan bolmaly şoňa damyp damyp. Seret jigim, ýakyn ýol skaçat etýäň ha. Şo taýda öz bilgiňi ýazýaň ha. Aşakda-da maslahat bereniň diýip ýazýar. Maslahaty kimden aldyň? Şu ýakyn ýol barada kimden öwrendiň diýýär. Şoň nomerini ýaz diýýär. Şoň nomerini ýazýaň ha. Onsoň sen bir zat zakaz etýäň ha. Ýaňky maslahat beren bar-a, Hawa. şoňa seň sargan zadyňdan, seň puluňdan alanok. Ony ýakyn ýoluň özi bonus hökmünde damdyryp durýar, düşündiňmi? Sen ýakyn ýola zat sargap gördüňmi? Sargap gördüm. A sypmaýan bir rezin, rezin sypmaýan balygym bar-a. Şoň maslahat beren kimi goýduň şo tak? Maslahat beren seni goýdum-a. Mysal näme üçin maňa pul düşenok, o taýda pul düşmeli. Maslahat bereniň nomerini görkez. E, jan bakdym, ýürejiňe görä berýändir-dä, ýöne o taýda. Oýnaýan sen näme çekdi Kadir akga? Nomerymy aşakdan ýazjak-a. Şu selfi çekjek, a meň nomerymy ýazyň, zat diýip neme etjek. Sen düşündiň öýtýän şol diýýän welin, ha? Boldy onda. Aý-aý. Düşünmedim. Düşünmediň ha? Düşünmediň ha? Şanowa. Seret aýman aşyn ýazady o. Aý Serdar gowumy? Hawa. Neme etsene, bu Kündük gelýänçä bar-a, men bärde otyryn-a. Gowy diýip bir skidka edip alaly täze ýyla. Ondan on ýa zat çykmaýar-ow. Skidka etdirýär, o pullaram diňe juwa kisä urýar, ondan on ýa zat çykmaýar. Diňle indi. Ähli elimizde bar harytlar bar-a. Hawa. Priloženiýaň içine girýäň, elimizde barlarda. Hemmesine täze ýyla çenli. Seret, birinji ýanwara çenli 10, 15 prosent skidka goýsana. Oý nämäň skidkasy? Biz nä gaty nan iýmeliň Kadyr akga? Saňa gezek galsa sen skidka zat etmeýäň-ow. Ýo näme sen meň ýerimde otyrsyň? Saragsa gitmeli däl ekeni. Orslarda bir gowy söz bar. Žopa podnyal, mesto poterýal diýen. Aý saragsa gitmeli däl eken diýip. Nä saragsak işi apam etmelimi özem nemäňi galdyrdyň ýeriňi aldyrdyň diýip näme nemämi etýäň? Aý ony hiç saý kime gerek diňle meni. Nä ýatan ýeriňden gaýtdyňmy? Geýip ýatýaňmy täze kostýumyňy? Hawa täze aldym baş sen ýakypsyň-a başga sportiwkaly gelýär diýip. Tüýs reňkiňi tapypsyň. Hawa. Reňkini. Senden başga geýjek ýokdur şuny Türkmenistanyň içinde. Başga ýedinistwny geýýän Kadyr akga men. Aý bolýa ýürek öçme tura ýeriňde. Otur indi. Tura! Boldy oturyber. Görýäň damy, baryr diýenimi etdirýändirin. Ana, ana, ana. Ata aýak gezini etdirmezin etsin Kadyr akga. Kimiň etejek gezini? Aý, ine. 10-15 prosent edip goýandyryn. Täze ýyla. Hökman şuň üstünde işlemeli Serdara aýdyp goýdum men. Düşündiňmi? Bärde oturyp, diňe marketlere aýlanyp, gowy zat iýip görmeli-dä. Azajyk şu taýynyňam aladasyny etmeli. Şu zatdan näçe adam çörek iýip otyr. Ýa men gazanyp otyrdym anna gülýäli. Gazandyrjak häzir. Adamlaram çörek iýmeli diýýän. Aý Kadyr akga biz ahyr gazanmaly ana gaty nan iýmelimi? Näme iýseň şony ýok gaty nan nä iýibermeli. Täze ýyl ýetip gelýär. Tura ýeriňden men ugrat. Näme adam aý akyl bolaý. Aý bu kostum bir ýa aldym öýtýän ýatyp geldiňmi diýip şu ta kelläm aşak gelenine habar ýok pikirlenip bara. Näme etsemkäm? Näme hüňürdýäň aý? Otur otur. Zadymy alyp dur alaýyn. Şony ýa. Oňam aýtýan dogry aýan o. Bir, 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 iki. Aý, rahmet. Gowmy? Gowmakdajy. Aý, pahodkaň zadyň başlyklaňka meňzäp başlapdyr a sen. Özüm düz düşüp geçýän günde öýgüşe çykýana başlaýan käýerjik bol Kadyr akga. Gowmasaň. Hawa. Aý menem aý şot berip otyryn bir, bir. A gulluk edeniň gowy eken-a. Men toý etseň gowy diýdiler, öýlenseň gowy diýdiler, gowy zat ýok. Näme boldy diýsem, Illeriň äri her altynjy otgun baýram etýär, bazara äkitýär. Binamysa günde toý, günde baýram ho. Indi şondan açyp gördüň, belli beýme etmejek bol. Men näme sowgat bereýin ho? Ýokmy? Bilýän bolsam şöý diýip ştada oturmaýan men. Çöri nir çöri? Ýakyn ýol. Ýakyn ýolda gülläçjek zatlar bar. Programmany açýaň Kadyr akga. Tyrk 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 basýaň, islän zadyňy zakaz edip bolýar akgajygym. Aý o o ýagdaý wapşe ýada-da düşmändir a. Kim Men ony bar-a daşary ýurda gitjek diýdim-a. Indi Sarahsdan gelmeli ol häzir dokumentlerini alyp gelsin perewod etdirjek barda. Ha Kadyr akga, men oýnamany açdym ýakyn ýol Sarahsdan. Iý, sen başlyk bolansoň Sarahsda açma. Sarahsdan açdym ha Kadyr akga. Ot barýa, ýakyn Sarahsa barýa. Islän ýurduna gidip bilýä. Ne, bärik getirip oturmasyn dokumentini. Ýok, how. Şonda da perewod etaý. How, how. Dokument zagran pasporty barmy? Zagran pasport bar, hawa. Boldy. Zagran pasportyny dokumentini eltýär. Gülýäçe emma päçe edip berýärler soň ony. Etdireniň barmy? Oho, Ýör göreli. Ýör. Aý, oňa perewod edip bolýar, aýtmaly ekeni. Kadyr akga. Aý, sypjyk sen näme işleýäň bärde? Hytaý etjek bolup otyryn, a söýgülim bilen otyryn. Aý, sen haçandan bäri bärde otyrsyň? Ýaňy geldim. Aý, kabinete men-de doňzok, ak diwan aldyk, kirleşip-de gelýäň diýip, bir-iki otursa bolýa, ha? Eşigiň ýuwup gelerler, şonuň üçin diý. Eşigiň nämesi bar? Ýa seň eşigiň meňkiden gowulaý. Gülletjek. Bular nirä barýar? Hytaýa gitjek. Aý, Hytaýa gitjek diýip. Menem gitjek kelapaň bilen. Sen perewod nirde etdirdiň? E, Sarahsdaky ýakyn ýolda etdirdik. E. Täze açyldy. Şon ýaly zat aýtma-la maňa. E, soraň o akgajygym o. Sorasaň aýtjak-a. Ýa, bul oglanyň bar-a, salamyndan başga zadyndan ynanmaly däl, ady sypjyk. Men haýran. Pul bar. Aý, türkmençe düşünýärmi? Pul oýnaýar, pul, pul. Aý, türkmençe düşünýärmi? Türkmençe düşünýär. Ýa türkmençe düşünmese seň bilen gepleşip bolanok. Çut-çut bile. Eee. Aý bolýa bol näme dokument perewod etmeli bolsa periçin bersene men gideýin-dä. Şuny görsem meň dawleniýam uçýar. Şonýa zat ýok. Kadyr akga bizem gitjek, senem git. Nä dawa ýok bärde. Apbatjak kresloň içinde gap-gara gyp-gyzyl bolup otyrsyň. Gülletjek eşigiň bar nä? Ýa bu iki öňä ýok özüň tüň. Meni alýarsyň. Indi iki bolduňyz-ow siz-ow. Indi bar-a, men ölmänkäm jigijigim daşary ýurt göreýin kelapaň bilen, gaýrat et. Sen nirä gitjek bolýaň? Ýa saňa aýdyp bolmaýar men gitjek ýerim-ow. Barjak gaho men, ow. Şorta gurýan näme etjegimi bilemok seni. Eý, öldüräýmeli adamy. Bolýa bolsana, bol, bol senem. Başlyga meňzäň-oý, gapydan girip dursuň, bular otyr. Gelsene-ha, senem-a etden etmeli işleňi. Ikiniňde goňşyňda dawaňyz näme, ikiňizem gitýäňiz, üçüňizem, dördüňizem gitýäňiz Kadyr akga. Bola, eý, seň bolup durşuň-a, adam iberjege meňzänok-aý. Kadyr akga otur, wapşe dik durarsyň Kadyr akga sen. Eý, nämäň dik dur-a, bar işiňi etsene bol, bar, bar çalt bar. Oturjak-ä, oturjak, oturar ýaly zat däl. Ýüzüňi degirme. Oý Ahmet. Normal bol. Näme, näme? Iki sany klientim gelip diýip çişmesene. Eý. Aý sen Hytaýa gitýäň. Sen Türkiýe gitýäň Kadirjan. Bolçar gitsek boldy bir ýerik. Aý näl Türkka men gitjek ýerim özüm saýlajak. Aý sen gitjek ýer men saýlaýan. Düşündiňmi? O bir tuwa barnadyr. Men özüm gitjek özüm. Damjyrmasana maňa Kadir akga. Ýa seni işden aýyrtjaklaý men. Gapyny daşyndan ýap. Gowy şony gaýrat edip çözüp beriň indi men bar bir ahyr näme gowy zat geýinip geldim zat etdim. Maňa-da gerek ha gowy zat o. Aýyran bolsaňyz bolýa çözüň ýöne şo meseläni gaýrat ediň. Boldy, bol, boldy. Indi garaş kündük sen. Indi gaýdandyr işiň. Indi kim başlyk, indi kim näme görkezýän men ony saňa. Ine tozany basýar. Süpüriň ha muny, tozan basyp dur. Aýtdym. Maňa bir kofe alsana. Kofe näme isleýär? Oh. Ha, jaň etjek häzir. Oh, men oturmaly indi o taýda, men jaň etdirdim ha. Oý, näme sen oturmaly? Aý, Ahmet, men nerwim oýnama jigijigim. Bar hala eşigiňem taýyn. Sen dostawka gitmeli indi men oturýan-a men diňe do konca togurdurdym men. Aý sen toguň geçenok diýen Kadyr akga maňa. Men öz togum geçýär häzir saňa laý. E, bar. Spisowkaň geldi, işiň dostawkaň. Oýun edemok diýen. Indi men oturýan diýen, bar git diýen. Aý bak gaç da gapyň daşyny ýapsaň Kadyr akga garaşýar bir mun. Aý. Akyt Kadyr akgam daşyny ýakydyň. Özüm çykaryn ha. Häzir ýöne men täzeden gelýän garaşym tek. Könüşükde gelýäň häzir sen. Alo. Salam aleyküm. Uwa gowmy? Ata aýakda neme etsene muny. Gezem ýerimde otyr-a. Gapyra manjydyny aşyr. Gaýrat edaýo. Ýa men gül ýaly köýnek balak geýip gelýän. Otyr-a-ow, sadrançalak bolup. Özüm diňe sportiwkada gelýär, şuň men köýnek balak geýenini göremok. Gaýrat eda. E, menmi? Atabaý, Atabak, men häzir bar-a, ýene gruz eşige geçdim, häzir üstümden gülýär ol. Bolýar. Dogry, sag bol. Entek men seni etdirişime seret entek. Häzir bula şäheriňki gerek. Welaýata gider ýaly ederin men seni entek garaşyp bir kündük bar. Alo. Ýa Kadir ada. Ýa Kadir bolmalymy? A ýüregiň giň tutsan kelapa, Kadirde öňküňkülik. Ana Kadir eli boş çykyp barýar, dostawka barýar. Bolýa. Sapsym aýagymdan asyşýarlar, aý söýgülim. Kadir akga, indi bar menem özüm başyk ýaly diýip başladym ha. Sen igeneňok ha. Kän igeneňok, men indi özüm gowy diýip başladym. Taňry ýalkasyn. Igenip igenmez ýaly, jan jigim, sen käwagt bar-a meň şüýdüge gaharym getirýäň. Indi şu köne ýylda bar-a bir uruşmanjyk zat etmänjik bar-a bir täze ýyla geçäýjek bolýan. Iýip geçjek geçelimi? Ýöne senem köwek-ä. Gaty köwek bar-ow. Açar şuny ýaly şu taýda dakýan ýog-a jan jigim. Seni adam etjek bolup özüm ýoldan çykyp tozup barýan. Aý indi maşyn bagryny bisinler diýip etdim. Oma ýaly oglan-aý senden käwagty. Bisiler gowy-da maşyn, maşyn joglan diýer ýaly. Bagaž aç. Sen nädip urmajak sen oý. Iyi. Ay açyldy ana. Tehnologiýa dim ösüp barýar Kadir aka. Tehnologiýa bolýaň häzir sen. Sen düzelmeýäň ýöne. Iň soňunda sen meni bara däli dälire diýip zyňarsyň. Ýöne men şuny ýaman gowy gördüm. Aý Massimo Duttiňkini bara. Ýa heleý men toşny gowy görýän indi. Ola toşnalaý. Kadir akka gider ýör. Kadir akka gapdaldym akkajygym. Ahmet indi nädip men sen? Bir bir açdym. Bir aço hazır bara sen. Bunlara Seni öldürsen da. Şon ýazat edilýärmi? Näme üçin beýtdiň Kadir akga meni? Bol Men näme üçin otlasana, bol otla, bol. Indi sen Bol indi men seni. Bol aýagy goý pida. Oý näme etýäň? Ýa, akgajym ýeke jaýyna 5 manat. Aý men saňa aýna süpür diýmedim ha. Süpürme diýmedim akgajym. Aý men saňa pul berjek-dä. Ýa, akgajym ýetim hakyny ýeseň emma bir hili bolar. Kadir näme diýýär? Aý bu ýüzden gelintek. Ýa barýan. Aýlan, aýlan. Aý. Getirjigim eliňdäkini ber. Alakça. Ina, boldy dämi? Al jigijigim. Rasýot bolduk, bar gidiber. Men sen iki aýnaňy süpürdim. Abi tentek bar, nel zada şulay hiç düşünilmän geçdim. Senem düşünmediň öýtýän ýürege düşdüň. Aý tomusyň arda gaý gagyldap, bar gitsene. Gara kündüň jorasymy nämemi? Aý, oňa berilip goýberildi. Öň ýadyndan çykardy. Röwşen, gel. Oturyn tek. Gowmy? Gowulaý, gowmy? Janyň sagmy? Akga, ne nastreniýaň ýok-aý? Nastreniýaň ýok diýýäň bolsa, bu bu gara kündüge gara öň näçe sapar ýakyn ýoluň zadyny iberdik. Poçtalaryny. Ona bir eltmändir. Bolýa düýn sen gözüň gördüň, gözüň bilen. Gowulaý. Alyp gaýtdyk a, soň eltip beraýmala. Şolara wagtynda. Düýnem zorduň, aýtda şu gara Krasowkaň gögi waty, gögi waty. Öz-ä 70 manat çyň. Hawa. O dostawkasam Hytaýdan geleni bilen 40 manat, 110 manada düşýär şol. Itiň mugta. 110 manatlyk krasowkany alyp ýitip gitmersiň. Aha. Şok. Çykarar bir Krasowkany alar ýalak bolup durma. Aý bile. Me jaň etýän elem öçük berýär ha. Jaň et gördüňmi? Hawa jaň etdim. Menem aýlap göräýsem. Tamam. Aýlasana, ana aýla. Şu indi soňky dostawkamy şu? Hawa, iň soňky ho şular. Çaltrak bersek. Aý, kündük açaýly. Nirde sen? Ýaňy açyp görde gara kündüň eli. Aý, çapyp, çapyk gelsene. Hawa. Öýe gel, öýe, öýe. Duwarda otyryn men, net. Bagryň myjar nadyr gelintek. Gözüňe barmagyny sokjak diýsene. Ýa, mundan mun näme diýip aldadyň? Krasowka kelip berjek diýdiňmi? Aý sen ýalylardan dola, ýakyn ýola ýaman göripçilik etýäňiz aý siz aý. Ýaman. Bolýa, dawa. Soňky döwür bar, ýaman üýtgeýär şular. Gel aý diýär-ä. Nirä? Men duvara geliberdi ýa, o tarapa diýär. Ýör indi. Ýör gideli. Bitdi on. Gözüne barmam sokjak häzir şuň bara. Gözüňdäki näme aý? Aý, şu erbet adamlary görmejek bolup dakýan-aý, bolmasa maňa-da gerek-ä şu. Oý. Kadir akga gowmy? Ýaman maşynyk bolup. Sen-ä. Hany sen? Näme? Näme? Eliňe alaňok, adamlar öldi ho, näme edip ýörsüň sen? Gyjymyň eýesini tapmadym. A, janym çykdy, gözläp, gözläp tapmadym a. Tapmasam krasowka galypdyr a ýakyn ýolda. Aý, sen muň diýýän zadyna seret-ä. Ilk-ä diýýä, eýesini tapmadym diýýä. Eýesini gözläp, eýesini gözläp, eýesini tapamsoňam krasowkany goýup gaýdypdyryn diýýä. Et bitiň, bar düşündiňmi? Edip bagryň myj, garyn bagryň myj. Şeýtme, gaý. Gulagynyň düýbüni arça okan ýaly etmeli. Ýör bol. Aý kündük. Ha, Kadyr aka. Seret indi birinji sentýabr sowduň ha, sagamança sowduň, hemmesi geýip gitdi, okuwçylara satylan köwüşlerem, köýneklerem, sumkalaram satyldy, hemmesi ha. Indi bar-a, bir zat diýjesim gelýär. Näme etjek? 25-nji sentýabr Garaşsyzlyk baýramy ha. Bilýäň-ä. Şeýle bir konkret bolup bar, aksiýa goýaly diýjek bolýan, başga ýerim gara. 27-nji dämi a? 25 dämi? 27 otelde. Şeýle, borandaý bolýar. Doý sen ak köýnek geýseň bir hili akylbap gelýän ýalylaý lotym. Bilýäň akgyjygym. Serediň-ä. Şular ýaly owadan şäherimizde bar-a. Aýyrdan-oý! Ýüzüm ýalat ýok, a? Walla, şular ýaly owadan şäherimizde bar-a. Indi ýakyn ýol bilen bar-a. Konkretno diýip, diňe işlemeli. Diňe syçramaly diýýäňmi? Hawa, diňe işläýmek galýar bize. Boldy akgajygym, Düşündiňmi? mesele däl. Hawa, ýakyn ýolam näme diýseň berip dur-a. Eşigiň zadyny çalşa. Eý, Röwşeniň köwşi. Janym akgajygym, täze aldym-a. Bolýar, ýör. Aýagymy mazol etýän köwüş. Aý. Hä? Ozaň nä düýnki toýda kim aýol? Görä, şatlyk sowhoz 89 bar, ha? Eý, aý, näl adam eken-aý. Men şuny seredip otyryn-a. Ýetişem-a. Tans edişini gördüňmi? Aý, böküp böküp bir etýär. Ýam erbet tans etýän. Aý, bolýa. Oýun oýun, çyn çyn. Indi sagadam bir çen boldy. Aziýada berýäň-dä muny. Özüň beräý, men şu taýda garaşaýyn. Ýanymda gidaý, geçen sapar krasowkanam gördüň-a. Bereli-a, ýör. Ýör, beräýeli, bolup men ýitýän-ä. Krasowkany nireden ýitdim-ä? Jany weýran sypyk, gaýrat et indi. Şunça ýyl boldy işläp ýöreniňe şu ýerde. Gaýrat et, indi özüň oňaraý. Bizde-de swidaniýa bar zatda-aý. Ýaman, zandy ýaman bolduň-aý. Kömek edäý, kömek. Hudaý kömek etsin, bar. Sag bol jigijigim. Saglyk görşeli. Seňem gezegiň geler intek. Başlyk aýdaýsaňam bar-a. Göni aýtjak. Alo. Haw, salowmaleýkim. Hawa, gowumy? Hi. A, çapadan ädip gidip bar sarasa. Bu Indi men ýakyn ýola ýakyn ýol dostawkasyny alman gitdim ol. Aý näl adam anan ýaňylaý size. Öýde men dynç alajakdym. Gideýin indi. Bolýa. Bor, bor. Bolýa sag bol onda. Dawa. Saragsa barýan, saragsa barýan, saragsa barýan, saragsa barýan. Öý, çapady, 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 çapady. Öý, çapady! Fındık. Nirde? Aý, biz 23-e geldik-ä. 23-e geldik diýen. Hiba, bagtym ýatdy diýýär, telbe. Aý, bolýa, sen nä ýakyn ýoluň dostawkalaryny alyp gaýtmansyň-laý? A ýadyňdan çykdy diýip, meni iberdiler-ä, telbe. Barýas häzir, göni bir sagatda, bir sagat garaş barýan. Alo. Äý kündük nirdaý sen? Wala Eýran maşynlarym durman başlady men Sarahs ýazgyň ýanynda men. Bolýa. Daway onda. Hany habarlaşýas. Bor onda, daway. Ýaly mala açdyň. I i o tamadadan sen atam bilen ýaşdaş ogul. Aý bu tamadyň näme nememi? Holodilnik bilen bile gelenmi? Onuň içem ýok. Ama dur alaly. Şundradan serede edilmen oglu. Eraýypdyr. Kimiň sesi bar aý? Durun tek. Işe gitmäne bolmuşdy ýetýär şu. Öw! Ha? Ne täze maşyn aldyňmy? Hawa. Garyş barýan häzir. Gele gele. Öw, şu da maňa aýdyp alaýmaly. Özüm saýlap berjek aý. Men ýaly goňşyň waka dagy. Garaşa barýan häzir. Özüm görüp berjek maşynyňy. Ýaman lakma şulary. I men şu oýnamana ýaşamok şu ýerde. Bir bir zat etse men menden habarsyz eden aý. Aý. Men siz zat almaly däl. Aý bilýäň şo ne zat. Sen ne dünýäň diregimi? Aý, diregimi diregi. Lan ondan da aslynda kapodyň görelde. Aý, şu raýonda bar a menden biýdin miýdin bar a hiç zat bolmaz da. Aç kapodyň açsana. Tildi. Aý. Ha? Muňa seret a şunyňam agyr açylýar. Bilýän süremesiň. Bratok daşlasana. Näme diýýäň-a? Hiç zat diýemok. O brato daş ber-aý. Normalny gürle bolýamy? Bolýa. Iň soňky gezek bolsun maňa iş buýurýanyň-la. Ýür şu taýdan. Bolýa, ho jan. Bolýa daş bersene. Al özüň saýlap al-a. Bolýa dur-aý. Ýene korkma, ja tülen ýalak bolup otyr-aý. Garaý maşyny işletsene. Aý. Hä? Sen gara amortizatorňam çalyşmaly bolup dur öýtýän. Amortizatormy şo? Ola ýören tek, ýöredin tek. Ola ýöret. Aý görýäňmi? Daşyny, tuturyşyny. Ine motoryň jaýrygy ine, gördüňmi? Sokup Kadyr. Dakansa sokupdyrlar, ýörüp şuň ýaly ara bizde ba. Hytaýdan getirýär, biz muň ýalyny. Ýörün tek, işe baralyň tek men saňa häzir bara gowusyny alyp berjek. Ýör. Ussa ber deliň, çekeý. Lap bolsaň şoň ýaly etýärler. Bolýa bo. Daway bol sür. Görýäňmi? Sürlende-de normal sürülenok-aý. Aý, kondisioneriň ýokmy? Ba, işe Özüm işlederin. Owa. Işanok-a. Işanok-a. Sen do konca sokupdyrlar-ow. Lapuhdy. Näme etseňkäm-a, Kadyr? Sür indi tyga sür. Aý. Bir somsa bir zat iýeli-aý. Aç öldürdiň-aý. Bir manat pul ýok. Mende maşyn aldym görýäň-a. Şeýdip ylap-ylap, bir ara iýmän-içmän ýygnap maşyn alýaňyz-a. Boldy soň adam tanaňzok. Men saňa maşyn oňarjak bolup otyryn-aý. Sokýaň-a, müňüm pastyna sokup gelýäň. Aý, men sokýanmy? Hawa. I, sen entek sokulyp görmänsiň-aý. Sokýan adam ýok-ow, jan jigijigim-aý, ýör, i. Öň maşyndan sokulanym azmy-aý? I, maşynda seni do konca sokupdyrlar-aý. Men bir saňa normal zat etjek bolýan. Kömek etjek bolýan. Aý, Kadyr akga. Belläp ber-aý, näme-daý diýip. Tanyşlaý sen ýaman. Aý. Hiç zadyň däl aw sen. Saňa pul berer ýaly däl aw. Ne salfetka saldy, ne-de ellik saldy. 15 man pul baýamda barjamam aldyň a. Bolýa indi bir alanyňa görä iýmeli bor. Näme etjek? O sereda bölek bıçak adam aw. Allah. Barja pulumy aldym. Ýa bolýa goý aý. Ýör işe baralyň tek. Ýör. Merdan şeýle bir somsa görkezjek. Ýör. Ö, jaň etýär abi. Alo. Ay nirde? İyi men ýolda taksi saklajak bolup durna. Ay tutaýma, tutaýma, tutaýma. İyi men işe gijä galýana. Gel onda bol çal. Bilýäňmi nirdeligimi? Bolýa bor. Gelen bar. Öý näme etýäň öý? Gijä galdym ha men o. Sürüp bilen o Inta maşyny işjanok muň. Ýör bul sür. Öý boldy ne geldi. Öý. Öý nirä barýaň? Di. Aý, bu sen bar maşynyň. Ha, bizi görende bar ha, uje gül ýaly boldy. Ha, ussan görende näme etdi? Ýöne yrym üçin bar ha. Onda sepeýin. Alandy. Boldy. Eee, sokulmajak gyz, men sokuldym aý men eý. Ýa entek sokulaňok, soň sokul. Eý, neme, karoçi, gül ýaly boldy. Zakaz ederin, soň getirip bererin. Eý, bil şu itýaňda her gezek bar ha. Aý, getir aý, ýaňky taksi pul ber ha. Näme puly? Eý, men sen mugt alyp gaýtma, ýaňky pul ber aý. Sokmasana. Aý, alsana, alsana aý. Ne, al. Sokýaň her gezek şeýdip. Şony babyr taksa berýäň ha. Maýa jan, Maýa. Eý, aý, şuny kim sürýär aý? Gur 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 gur. Gur. Normal. Otlar salýaň şirin jana. Hudaý bagyşlasyn. Alma ýaňakly wurdap. Eý, didarym aýtmaýar şeýdip, hiç kim aýtmaýar. Balkan Çaýewem aýtmaýar, Mergen Çaýewem aýtmaýar. Diňe men aýtýan şony ýaly edip. Näzli, han men bitaý jorabym. Iýdene, gözüň körmi, gör özüň. Bişirýän naharynda maza ýok, holodilnigem kaňkyrap dur. Iýmaý onda. Iýmäne naharam ýok, agşama namaşam bir zat bişire, agşama iýeli. Aga, haçanky biziň ýaşaşyp ýörenimiz? Şu wagt çen sen naharsyz günüň geçdimi? Haçan bişirdiň normal nahar? Haçan iýmediň? Sen kim aý? Ýakyn ýoldan daş. Wah gelsene bäri. Daşlap getirip başladyň ýakyn ýoldan indi sen ha? Akgyjyk men bir şaýat etmesene. Iý, sen meňkilik bolýaň, sen meňkilik bolmaly. Bolýa. Näme urşup otyrsyň? Gaýdy ýakyn ýol. Urşarsyň da keli, keli halk şon ýaly ha. Dastavkaňyzy alyň ha, puluňyzy beriň ha. Seňki näme, şo sen nirden çykdyň ha? Menden näme? Ene şun ýaly, şu näde oňşa keli halky bilen. Nirä barýaň? Waditel alyp gaýtjak. Gel. Gel bärik. Bu kimindi? Waditelim. Geçäý kelepaňdan. Aý, näme bolýar-aý? Nahar pişirenok öýde jorap, joraplam bapa. Nan bişirenok, näme etmeli şu geleý men? Men näme etseň şony et. Ha, duraý indi, Röwşen düşünişdireli, ha. Ýakyn ýolda. Diňe ýakyn ýoldan zat sargap ber, soň uruşmaýaň. Hezil eder onda, ha? Hawa. Bolýa. Aý bir da iýeli baý. Iýeli, aç öldüm. Otagyň näme bullar näme? Kime äkidip bersin? Andan daýzaň äkitmejek a belli. Saparly daýzama berer. Eý. Saparly daýzaň bolýaň häzir sen. Aýakga. Ha. Birla geýinip gidelim. Para gelenimize görä. Dursana ho, duraý o 5 min dowşy zatlar paýlaýaly. Öz işimizi hem bitireli gelenimize görä. Sagat dördüň ýary bolup gelýär, gol açalım. Aý Ahmet, şu iň soňky galdy sende-demi? Mende-de biri galdy. Boldy, şunam bereli. Sapdyň dorozdaý bolaý. Aýaklam bar ha, şuýdur agyrýar. Ýaman öldüm aý. Aý taňňy kirjaň edip ýüregi düşdi. Eý taňňy diýdim aý men aýtdym. Boldy daý diýdim aý indi. Aý Ahmet. Eje. Eý bu çaga bar ama diňe meni işledi, hezil edip ýör oglu. Aý ýene bir min. Ahmet! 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 Oýnatgy diýseler diýseler bara. Şu oýnatgy bolmajak bolup edip beren işidir. Man gaçyp zat edip. Bolýa garaşyn tek sen. Janyň alaryn Ahmet jana ente. Aý ana boldy. Bu gün Mary işimizi dyndyk. Ýörende. Aý Ahmet. Aý indi bar hadi başga jaň etmesek heläk eder bul. Jaň eder. Gidip barýas diýip aýdalymy? Aýdaly, duýdurar. Alo. Baş salam aleyküm. Howwa, neme maý indi bolduk gaýdyberelmi? Maryny polny dyndyk. Hemme zadyny tabşyrdym şu wagt. Hawa, uly maşyna münüp düşüp, münüp düşüp gelýän. Dur-a bir minut ýanymdan lök neme geçip barýa, Eýran maşyn geçip barýa, dur eşdem owa. Hawa. Hawa, bula, hawa Ahmedem boldy. Onsoň? E. Näme diýýä? Daşoguz'a gitmeli diýýä. Haçan? Şundan gön geç. Aý başga şöýtme. Bolýa bu. Näme diýýä? Bolan bolsa gowy etdiňiz gaýdyň diýýä. Daşoguz'a gitmeli indem. Aý tapsy betçe bolay. Ýadat. Bolýa ýöreýin. Gideli. Eliň galdyrsana ýokmy işte. Ýör ýaňky eýra maşyna gideli. Ýör. Ýör. baş. Gelene ýanyma gelip gitsene. Ha, boldy, boldy. Barýan indi. Sen ýanyňdakynam alyp gaýt. Ahmedem alyp baraýynmy? Hawa. Boldy, barýasyn. Eý, näme diýjek bolýarkara bulaý. Ýöre gitsin. Gel. Gel how bärräk geçsene how. Eý sen nirä ugratdyň? Mara gitdim. Sen Mara gitmänsiň-a Saragsa gitipsiň-a sen. Ýok, baş Saragsa geçdim-a. Men seni Mara ugratdym-a how, ikisiniň ýoly bir bolsa-da ýerleşýänleri aýry-a how, harpam-a meňzeş däl ikisiniň. Baş tankyryň toýy bar, şoňa göründim. Bu gitdi-a Mara paýlada. Eý toý boldy diýip azaryňa-da däl-le. Sen nä özüň oýnadyp ýörsüň muňa? Onsoňam onça ýüki nädip paýladyň how sen? Ot ýaly basyp tüweleme. Indi nädip özüňi aklajagyny. Şu gezek özüm kontrol etjek. Indikide men gidaýaryn baş. Sen indi hiç ýere gideňok, sen meň diýen ýerime gidýäň. Indi sen Mara gidýäň. On ýalak bahana, toý, olar ýaly gürrüň etme indi. Mara barýaň, gök bazaryň ýanyna baryp, bazaryň öňünden maňa wideo zwanok edýäň, düşündiňmi? Bolýar. Gidibereli. Bar ýok bol ikiňem gözüm görmesin. Haý, oýnap goý. Bulaý bar we. Oý. Şunça zat bolýar. Öý şunça zat bolýarmy? Ay çaýnek bulara sereda. Şo gün gidaýmalysyň aý mara. Ýa çaýnek diýme aý. Geçen saparyň kozýol diýen bardy sen. Ýa kozýol diýen ogul şeker bolup çykdylar ýa. Neme? Sen dagy bagyşlaý jan söýdi. Hudaý bagyşlasyn. E. Aplyk diýen näme edeli muny? Gitmeli mara gitmeli. O bunça zada seret. Sarasa etmeli däkini. Ey bilen bolsam şo gün giderdim ogluma. Bolýar, da indi al. Bir uçdan alyp başla muňa seret. Iň kiçisi şul, iň kiçisi ma mara diýip dur. Eý, jan bakdy. Nalamasana şeýdip nalamasana. Sen bärik girip göräýdin, sen Lebap gör. Ana o ýüzde Balkan ýatyr, ony gör. Ýaman nalýaň. Iň nalyň Mary. Boldy al indi bir uçdan. Ýör. Ýör. Indi görgüdiň görkezjä sen. Eee jan makgajygym eý sag bol eý ömrüň bolaýsyn. Mara gidelim. Ay. Alo. Aw Kadir akga. Aw. Ay çaýnek nirde sen? Eý sen bara kiçi maşynda gaýtdyň ha men ulaýyk diýdiň ha meni. Bolaňda näme tyrda geliber. Oýun diýdim menem bara oýun bolaýyk öýtýän. Bola men awtobandan düşen ýeriňde dur. Ýolda barýar. Men gurnap goýýan. Sen gurnaşdyrjak bir zat aýtjak bolýaň sen. Bir çek bolýaň. Çalt gel çalt çalt çapyp çapyp ylgap gel. Hor. Daway. Oý. Bu näme aý? Ýüküň gelen näme bilýän? Näme biri? Gyzdan salon üçin bir zat ugratdyrypdyr öýtýän ha. Bolýa. Öre içini bir görele, bulama maşyna ma dura ýaman heläk eder buladyr. Seň aýdanyň bilaýsam bar aýdyr öldür. Düşündiňmi? Men aýdamok. O ýaman erbet sürüp barýarlar ol. Menden ötür öýtýän oň durmuş ha. Aý ýöre bolar gire. Ey. Et. E, men ara ýüküň gelenine bilýän Kadyr akga ýene. Edi bulara ýa gelendir öýtmedim ha. Aý. Maňa düşünikli şu getiripdirler, getiripdirler. Şu tak şeýdip goýup bolmaýar aşany. Bular haly salyjy. Dogruda da şeýdip bir goýmaly da häzir biram çykyp ýuw ýuw ýuw. Aga, geldiňizmi? Gelenimiz bildirmedimi? Geleniňiz bildirdi. Gül ýalçyk edip arassalaň şu taýlaryny. Aý şeýdip şo tak goýlanok-aý. Şu taýyk men goýdum, ýörite siz geleriňiz diýip. Aý nä aplygyň diýip goýduňmy muny? Hawa, agdar düňder etdiňiz. Ikiňizde-de zamçanýama geliň. Näme çanýa? Indi häzir girseňem bara ysgynyň alar-aý. Dik uzak gün biz işçilerin şular. Aýtmasyn. Bolýa. Iň soňunda-da sen kozýol bolup çykarsyň. Men bilýän, duýýan men. Bolýa, ýör. Men seni günäkärläber şeýdip. Ola girseňe. Na näme boldy? Ha, näme çagyrdyň? Geldiňizmi? Hawa geldik. Aýlanyp. Ay ogul şeker biz Mara gitdik ha. Ha Mara gitdiňizmi? Hawa. Saragsa giden bolaýma? Indi Sarahs. Hawa, ýöne Ahmet Mara gitdi. Eliňdäkini goý. Al. Goý eliňdäkini, başlygam bar-a daşyndaky duran zady gördüňizmi? Hawa, eşek ýaly Sonýa dury. Şona içine söküp bir salýaňyz-a, ondan soňam bärdäki ýaňy büdrän haltalaňyz bar-a, olaram açyp, hemmesini adamlara ýerli-ýerine paýlaýaňyz iki bolup. Bizden başga adamlar? Ýok, siz sebäp soraşman etdiňiz-dä. Aý, bolýa, gidenimiz üçin şonýa zat etmeli däldir. A, o maslyk ýaly bar. Başlyk gelýär häzirem. Aý, maslyk ýaly ol-oý. Ýok, bol tur. Senem kömek etmeli. Menmi? Bol, tur, goý eliňdäkini. Bolýa. Aý, Ahmet, senden naý bar. Belaň korugy sende. Galtaman. Aý, şu ogul şekeri de bar-a. Bir Aýmyrat tapaýsam bolýar, özüm podark etjäsiň alaý. Ýa. Şu zady men sökmeli dädir, ne badyr adamlar. Şo da bir giden işgär bar. Şimdi bize aldym kaşyl. Bir daha oğlum. Hey. Dur aý, dur. Getir bana ver. Aý, şular nädine biz biz etmeli aý, bizden başga adam ýok alla. Maňa deşege ýük gaýar. Öý, sakla. Dur, a dur. Ýaman emilsin sen hem. Ne Alana işi. Iş gat diýip. Aý, Aýmyradyň söýgülisi gelýär. Aýmyradyň söýgülisi. Ogul Şekerjan. Aý, dur indi. Bolýa, bar gidaý, bar gidaý, oý ur öldürýän adyr seni, bar gitsene. Ýüregim düşdi. Bu gyz Öteler efendim, kadir kısmı. Dur aýakma da, dur aý. Bolýa, bor. Kaç ol diýmem ha. Aga kömek et aý. Hudaý kömek etsin. Şu agaçlary aýyraý-da. Men näme edip otyryn onda? Eý, ogul, Senem bar gitsene gaýrat et, Hudaý. Bar git aý. Basma. Ne apanan etjek mundan? Tamdyra aljak. Täze geldi. Sen ýaly bir. Bala ýör. Eý, eý. Ahmet bagşy. Oý, gaçyrma, haýwan. Iliň zady, ho. Kanlar gözüňe düşür. Bägül, söýen ýarym bägül, gel intizarym bägül, söýen ýarym dün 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 dün. Puu! Eý, ýaman intresnaý men-aý. Eý, alma da bar eken-aý bärde. Eşek almamaý. Eý, almalar, eý. Ýaman gowudyr-aý bular, eý. Alma bersem al jigim, dadyp görseň bal jigim diýilýän bar. Ne? Aý. Oh. Ay, başykda kameradan zatdan görünmeli kare prenmi? Gowrak ýerini alaýyn ala. Salaway. Bilen intek kän kofe içerse. Aý, sen bir binamys depder bolaýma, alma depder bir bolaýma. Akyl bol we. Gel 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 Gunça, Klasdaşym sen Gunça. Barmakam şuňa jaň edeýin bilen. Alo. How. Aý Kadyr akga. Ha. E barmakam bu neme deýin diýdim la. Näme iş etýäňiz aňyrda? Aý, işe gelmänkäň. Özüň bilaýmala şonda zatlary. I şony aýtma zapadnoý däl a. I zapadnoý däl ýöne özüň bilseň gowuda. Ýakyn ýol diýip ýazýaň. Aha. Onsoň wara skaçat edip alýaň-a. Näme çat? Skaçat edip alýaň-a. Hawa. Soň ýüzünde iki sany telefon nomeri çykýar. Hawa. Soň ýokarkysyna öz nomeriňi ýazýaň. Hä. Aşakada kim maslahat berdi diýip durandyr, ta meň nomerim ýaz, maňada garaşaý bolýar soň. Zeýnel akgajygym Aşgabada geldi-ä indi. Äý, zan diýeman. Hä? Aý, işläp başlama, bir sagat bir bolsun-a, on minut boldy. Aý. Başlygyň ýerini aljak bolýan şu wagt. Ýaňy erbet-aý senem-ä. Düzelmediň-aý. Telbe lyk. Bar-eý, dawaý, sensizem işim ýetik meň. Hawa. Giden jaň gelip dur-ow. Alýo, salowmaleýkim apa. Düşündiňmi, dawaý. Bor. Ýaman köwüg-aý şul oglan-aý işe başlanda. Bir sagat bolanok welin eýýäm köwülip adam tananok-aý bul-aý. Ýa, telbe. Bir geler häzir samasyny aşyryp. O sama ýene gelýär ara. Kowa seret. Eee, Kadyr aka, salowmaleýkim. Gara bolýa ertir men aýlaryn häzir. Gowmy ýagdaý? Turupda salamlaşmaly däl sen. Men işgär adam aý. Kowa, Hudaý bar. Bolýa nädip tapdyň bärini? Görküw diýýär, aýlanyp görseň hemme ýerde. Bilýän, zan diýemana, men sen ýaly. Şu taýda oturanyma seretme. Gün iki gün gitýär soň. Oý, bar gitsene, görküw ýaly aýlanyp durma. Işini çalşyny geljek. Bar git-ä. Ine dostlar, şeýlerägem reklamalarymyz, ýagny ýakyn ýol sizi özüne çagyrýar. Bu diýmek näme? Play Marketiň içindäki ýerleşýän biziň priloženiýamyz 70 müň, 80 müň haryda goly içinde towarlarymyz bar. Olaryň ählisi türkmen manatda görkezilen. Hytaý baýdajyk bilen bellenenler ol Hytaýda ýerleşýän ýüklerimiz. Türkmen baýdajykdakylarym biziň elimizdäki bar harytlarymyz. Ýakyn ýol. Ynamly.